السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا ومولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan Beyik Allah Tebarek ve Teala taatu ibadatlarınızı, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de yaşayışlarınız bereketli olup iman yörep, abre yörep, mehabbet yörep, emniyet, amallık yörep. Allah Teala dünyanız ahiretinizde rahmet kapısından ayırmasın. Eminul ümmet Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu teala anh Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır, şu ümmetin en önemlisi Ebu Ubeyde deyiptir. Uzun moylu, hor gövreli, iki mübarek gerişi evrek, dirli adammış. Ve Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Ebu Ubeyde şeylek yürüyüp bariyaka, gerişi evrek adam yürüyüp bariyanmış. Şun iki gerişi imandan tımtıkız deyiptir. İmandan dolu adam şun gerişi deyiptir. Hazreti Ebu Ubeyde cennet bilen buuşlanan beyik insan, Peygamberimizin mübarek ağzından çıkan adam cenneti deyip, Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın eli bilen Müslüman olan adam. روي أن عمر رضي الله تعالى عنه أرسل إلى أبي عبيدة ب4,000 أو 400 دينار. Hazreti Ömer radıyallahu anh halife vaktinde. Ebu Ubeyde de Şam'da, Şam yurduna, ordunun dövrüklerini Müslümanların üstünü gözleyen koyuptur Hazreti Ömer Ebu Ubeyde'ni. Şu taada baş et koyuptur. Ohun birun kan altın kumuş iyi veriptir. Şimdi Ebu Ubeyde tabil ver deyiptir. Ve şu iyi veren adam sana da aydıptır. Undur mâzâ yasna. Gelende bana haber ver şu pullar nâmet ya deyiptir. Qav gözde nâmet yerliğini deyiptir. Hazreti Ebu Ubeyde barıp tabil veriptir. Şimdi Hazreti Ömer iyi verdi deyiptirler. Fakasamaha Ebu Ubeyde. Ertiye koymanı hemmesini öyünü hiç sat koymanı hemmesini paylattırmaya tercih adamlar. Yeni bir miktar mali veriptir Muad ibn Cebel'ge. Şıları da tabil ver gör nâmet ya deyiptir.
täbil beripdir. Bir günün içinde eline gelen maly hemmesin mätäşlere paýlapdyr. Fakat zenanası aýdypdyr Muaz ibn Jebel'in falan zat öýe gerekdir ha onu almaly diýipdir. Şo mykdar zat alyp galypdyr öýüne. Şo pullan, şo mallan. Ohum ol maly ekiden sonra Hazreti Ömer'in ýanyna gelip aýdypdyr. İkisi de şowun paýladylar diýipdir. Öýlerine zat alyp galmadylar diýipdir. Fakat Muaz ibn Jebel'in zenanası öýe falan zat gerek diýdi, şo mykdar alyp galdy diýipdir. Hazreti Ömer aýdypdyr: Elhamdülillahi'llezî ceale fil İslami men yasna'u hâzâ keza fi't tabaqat libn Sa'd. Ey Hudaýa şükür din İslamda şüzre adamlar bar diýipdir. Ey Hudaýa şükür şüzre adamlar İslam dinine bar diýipdir. Her kim başarjak işi däl abi. Baş bolup oturan adamlar müştikle şo mantagalarda, şo ýurtlarda. Ey Hudaýa şükür şüzre adamlarda İslam dinine bar diýipdir. Aham bir gün Hazreti Ömer'in öýüde barıpdyr. Şo ýurtlary görmeden çürüm musulmanlaryň halynyň üstünden baryp görmeden çürüm öýüde barıpdyr. Şam şerifge. Fatalaqahu'l umara. Şo ýurdun ulukon adamlary öwünden çykypdyrlar. Görmek üçin, öwünden çykmak üçin, salamlaşmak üçin istiqbalyna çykypdyrlar. Öwünden çykypdyrlar. Aham Hazreti Ömer bular bilen görüşip hal ahwal edenden soň aýdypdyr, "Hanimeň doganym Abu Ubayda" diýipdir. Onu o da gelýär diýipdirler. Aham Hazreti Abu Ubayda da bir diýesi bilen gelipdir. Aham ey Abu Ubayda sen öýüňe gaşyň gitjek diýipdir. Hazreti Abu Ubayda aýdypdyr: "Ma turidu illa an tu'assira aynayka alayya." Öýme barsaňa diýipdir gözüň suwuny syksaň gerek men öýümde diýipdir. Aglasaň gerek diýdi-de. Men öýme barsaňa görer gözüň suwuny syksaň gerek diýipdir. Aham Hazreti Abu Ubaydaň öýüne giripdir. Hazreti Ömer radiyallahu anhuma. Lam yara illa labidan ve sahfatan ve şannan. Hiç tat yokmuştuk öýünde. Birce keçe varmıştık, bir tabak varmıştık. Hiç tat yok. Hani öýüň zatlar diýipdir. Bolýa-da diýipdir, ahiretima gaşyn agdyrar ýanak günüme wa diýipdir. Naharyň näme diýipdir. Maňa bermeňe özüňden çürüň bir zat diýer ýaly. Faqama Abu Ubayda fa akhadha kusayrat. Bir gapjaz bir tak. Bir sandyqçadan bir gapjazdan küçdewüm gatyjy çörek çykartdyr. Mene şuny ýerimşi diýipdir. Am Hazreti Ömer aglapdyr. Hay Abu Ubayda diýipdir. Dünýe bilen hemmemiz ütgetdi diýipdir, emma seni ütgetmänler diýipdir. Aham aýtdyma diýipdir, men öýüme barsaňa gözüň suwuny syksaň gerek diýip aýtdyma hym diýipdir. Hazreti Abu Ubaydaň ruhunyň himmeti bolar jemaatlar. İnşallah bir gecede Abu Ubaydaň bu görüňiniň açyk edip hemme kişi düşüner ýaly edip ruhun gayraty ve nefsin gayratynyň manasyny sadece edip inşallah hemmeňize açyklap köklap ders edip hyzmatyňyza ýetirelim. İnsanyň inni bilara İslam dinini bir mert bolup geçipdirler. Ta inniki öňe weseller biz ýanaklar garyp günümiz bolsa bu adamlar bizden beter fakirmişdik diýip dersalar ýaly. Ýok, gowja gaza iýen bolsakda şükrün kärrak eder ýaly we garyp gasar gözler ýaly. Bular ulgu bolup ülmü bolupdyrlar.
Gözüňi tutup ders almaly adamlar bolupdyrlar. Bular beter gayratly iştikler. Beter mert iştik bular. Inni adamın nefsi var, adamın ruhu var. Qıyın gürrüň däl. Şunu ýatdan çykarmaň. Nefsin büýrüklary we nefsin uğru bilen edilýän işler fakat şu lehze hoşluğu var. Qalmaya hiç bolýa. Nefsin hoşu gelýän zady, nefsin gayraty, nefsin istenni bir işi edinde fakat şu wagtlyk sana hoşluk berýär. Ertime qalmaýardy. Meselen dün bir yerde gülüp nahar ýipdirsiň. Açyk sadece türkmençe misalşy. Dün bir yerde hamany dostlaň menen ya öz içeriň menen çay içipdirsiň, ya nahar ýipdirsiň, gaza ýipdirsiň. Şu ýerleň fakat şu lehze sana hoşlugy bar. Şu mahala şu ýadyňdan çykdy elbetde. Ve sen sogabyňda da ýapdaşdy däl. Meger elhamdülillah diýem bolsaň o öz ýerinde. Emma şu nahar ýip duqan bir tahamly bir agsym diye türkmen. Bir tahamly bir lokma, bir çeýnärim, bir içerim, bir suwi ya bir nahary al sen iýaga diýip süýşirenin munin kıyamada alyp gitýäňde. Gaýtay deýin. Şu gönenip şu gürrüň halalyň gürrüň ha jemaatlar halal iýmek içmek gülmegiň gürrüň ha şu halalda iýip duranyň ol şu wagt keýipligi bolýar. Bu qurdukdan geçenden soň bu külli ol kıyamadyna gitýär diýen gürrüň ýok, ertiňe de galmaýar. Emma şol iýip duqan, içip duqan özüň höwes edip durupda yine al dostum sen alaga diýsen ya al sen şu içaga sen iýaga diýsen munin ertiye de galýa, munin innikiýiliňe de galýa, munin gabryňa da galýa, munin kıyamadyňa da galýa. Ol öz iýeniň içeniň nefsin gayraty we ol sen iýaga diýeniň muňa ruhun gayraty diýilýär. Ruh bir adam dünýeden geçende ruhu şat bolsun diýilmeýärmi? Şu adamyň içindäki ruh sogap isteýär, gowzat isteýär. Şu zatdy hemişelik üstünde galýardy. Şu sogap diýen zat hemişelik üstünde galýardy. Sogap diýilýän zat ruhun istegi, ruhun gayraty. Bular ruhuny gayratly etipdirler. Nefsinin gayratyny düýüpdirler, otur diýipdirler. Bitir batyr kişmişdik bular. Ondan çirim qadim adamlar aýtýanmışdyk, gowa adamlar öýüne bir mihman gelse, mihmany diýenmiş, alawer diýenmişdik. Näme iýsen menkidir diýenmişdik. Emma iýmany goýsaň o menki bolmaz diýenmişdikler. İyenin menkidir, iýmedigiň menki däliýänmiş. Näme diýip ol hamany geregi bolup iýse min sadakasy bolýar, bir kıyamata çelişin diýip sabit bolýar. Emma onu iýmese ýöne galsa o häzir näme boljagy belli däl.